Ne kadar amallar var Hudaý bilen Peygamber, Allah tebarek ve taala Peygamber buyurupdyr. Emma şol buyuran şeklini, buyuran aýtýan togratyny etmeden kabul bolmaýar. Şu namaz Allah bilen Peygamberiň buyrugy. Emma şu namaz hem ne kadarlar wagt bolýar? Allah tarapyndan okuýmaly diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi namaz okumak hakyň ýok diýipdir. Şeriat sana icazet vermeýär zikretmekligi. Şeriat sana icazet vermeýär keplemekligi. Şeriat sana icazet vermeýär sen şol işi etmekligi. Ferden hamana aladan bilen mescide gelip dursaň, daň atandan soňra sen gelip tahiyyetul mescid okuyjak bolsaň, sen etýän amalyň namaz, emma şu okuyan namazyň ustady sünnete mutabykdy. Şunda sen her näçe niýetiň dogulanyň bilen şu namaz kabul bolmaýar. Çünkü şu namazı daň atandan soňra nefil bolmaýar diýdi şeriat. Ya sen hutba kılıp tuqadan şu wagt, onu koyup ýalyp goýup durlar, sen şu da diýipdirler ki namaz okumak da haram, keplemek de haram diýipdirler. Yani şu taada namaz okuyup bolmaýar, o hem sen keplep bolmaýar, salawaty berip bolmaýar, qiraat edip bolmaýar, yani Kur'an okuyup bolmaýar, emr ma'ruf edip bolmaýar, nehy münker edip bolmaýar, hiç gaýry bolmaýar şu şeriatda ters şolar. Etmelilerden. O da musulmandygym beter muhim daçy. Haýsy bir 24 saat ýaşaýşymyzda şi Hudaý bilen Peýgamberiň aýdanna wara etmeli. İkine de niýetini dogulamaly. Adam awwalky gözüne näme etjek işimiz, sogap diýip duran işimiz, gurunşuňsyna da. Sogap diýip duran işimiz Allah bilen Peýgamberiň aýdanna waramy tebaraka we taala. Adam bunu uçaşyň ilmini kesip etmeli hawa. Soramal bilmesen, ondan sonra bollum şeriata wara hawa, instada niýetler taplamaly. Sallallahu aleyhi ve sellem